Şu vaxt Tayland'ın Demirgazygyna boynu uzun gelinlerin yanına geldim. Gelin gıyılların yanımda Myanmar'dan DC var. Şeyle gojo yani şeyle boyunlarına bürünç halkalarını takýarlar ve bärde seyahatçılar üçün öz elleri bilen yasan şlorealy zatlary var. Şolary satýarlar. 1980-1990 ýyllar aralygynda Myanmar'ın söwüş ulamjarlyklary zatlary bolýar. Myanmar'ın gün ortasından Tayland'ın Demirgazygyna şeýle gelýärler we şu adiçenni ýaşaşlaryny dowam etdirýärler. Bunu näme üçin dakýarlar? Muny zat üçin öňkü döwürlerden bäri hani gul bolmalyk üçin hani özlerini owadan däl görünsin, gul etmesinler diýip birinji sebäp. Ondan soň käbirleri owadanlyk üçin has owadan görüneli diýip dakýarlar. Ondan soň käbirleri bolsa zat diýip hani wagş haýwanlar şeýle ýapyşmasyn bokurdoklarını şolardan goranmak üçin dakýarlar. Boyunnaklary aýranoklar 5-6 ýaşlaryndan dakyp başlaýarlar. 3-4 sanydan 20 sanaçenni gitýär. This is 20 how? Yeah, this Yes. 19 sany. 19. yeah. You also 19 and this 19. Yes. Same. You sleep? No. No. Oh. Oh no. Because you this no good. No. Yes. Yatanlarına da çıkaranoklar şeýle maňa da birini dakyp görkezýär. Gatty agyr, gatty kıyın. Allah halal olsun. Çok yeter ya. You so nice. Thank you so much.